بسم الله الرحمن الرحيم ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صدق الله العظيم. خداي تعالى قدرت كلامنا نام ديا إن شاء الله أذغوا ترمن قلاغاتهم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. أي جوان ناس الله تعالى كلامشي يجر هركم من ربم الله تعالى ديسه وإيماننا قائم ملتا وينقيان قذاتلر آلان مثا üljek bolanna, dünyadan geçecek bolanna, geçmeke, hadir dünyadan geçmeke inni yati, doğan arnasnar ya daşınna ba ya yok, inni ruhu çıkacak bolup tuqa. Ey dostlar, doğru Kur'an-ı Kerim aşı. Ferişteler gelecek yanına. Bir kimin yanına gelirler ferişteler? İmanına qaim, yankıyanık zatları ağlanmancık, ömrünü tökötti, inni çıkıpacak bolya ruhu. Ferişteler ne diyecek? ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ey Müslüman, sen evde kabra varyan korkma diyecekler. Zenanan oğlunu şoğun aldı, onunla kaygı etme, Huday Teala men saklayacak deyip vaat et ya deyiptir. Barcak yerinde beheştir, İnhe beheştin guşesi deyip de beheşt ferişteler şoğun silik kökecek diyer. Her Müslüman, her kafir, her kim olsun, şu dünyadan geçmeke, barcak yeri beheşt mi ya cehennem deyini görüyenler ha. Huday Teala kudret kelamını ayette. Biz sen Müslüman, eğer şu mahallen imanını yaşatan, yankıyanak, keyif edip oğlanın şoğundan lezzet alarsın. Kulak as. Zindiginden lezzet alarsın. Namazından lezzet alarsın. İnni ölüm bir de kaygıda. Ölüm vaktinde de ferişte aytacak. Yok korkma. Oğlanın şoğunda kaygı etme. Evdenine korkma. Huday Teala bir de iyi verdi. Barcak yerin beheşt. İnne bir de beheştin guşesi diyecek. Emme enni yankı günahın içinde. Görün zindigide lezzet almadı. Günah bilen geçirdi. Dergir. Ahir ömrüne ferişteli yeni kökecek. İnne bir cehennem ten barcak yerin şidik. Görün, meger bolacak mı? Allah Teala'nın buyruğundan dışarıya çıkıp, yok men hoş geçirecek, yok dostum hoş geçirecek bolya, onun adına hoşluk deyip bolmaz, onun adına dergiri diyenlerle. Biz hulasa, ahir kızatışı, hiç vakta, her tüyüslü günah olatın, bağışlan, camiamızın müptela zadi, mesela zina. Ey falani pulu var hoş geçiriyor. Sen mutmain mol. Sen mutmain mol. Şol günahın içinde gülüp duran vakti, sen soğap da ağlap duran vaktinden minden mirin de lezzet alayan eldir. Ol ömrünü dargak geçirir. Ömrünü dargak geçirmeli. Ölecek vaktinde de yankı afetle var. Emme sen hoşluğuna kat hoşluq etti. Zindiginden lezzet alayadın. Ölecek bolonda, dünyadan geçecek bolonda da feriştele, oğlunu şonu seni kaygıtma deyip aytacaklar. Aya nimet değilmiş. Sogabın bereketi değilmiş. Biz dilimide öğrenişip sogab günah yok. Sogab Allah Teala'nın razıyçılığı bayır, günah Allah Teala'nın razıyçılığı yok yer. Her kim dünyadan geçmeke barcak yerini görecek. Bir kıskıcık hikaye var. Koy gurrun kamil olsun tamam edayil şoň menen. Bir sehilliyen bir cavan moğolla varmıştı. Ey cavan nos, sen menen maňa gurrun şe. Sehilliyen bir cavan moğolla varmıştı. Ustadı kimmin? Ustadı Abdullah İbnül Mübarek. Ustadı Ebu Hanife'nin şagirdiymişti. Bir gün derse gelenine näme diýipdir? Ey ustadım diýipdir. Näme qyýdylary? Owadan qyýdylary men dershanamyň öwünde goýup dursaň diýipdir. Qyýdylar diýipdir, men derse gelýäkam, oýnap maňa gelýäle diýipdir. Düşünün görüňe.
Ustadyna derse gelen nädipdir? Ey ustadym, o gyzlaň näme diýipdir? Men ýolda öwümde oýnap atýla, ey sähil gelýärik diýele maňa. Men gözlemedim diýipdir. Şey diýakana çykyp gidipdir. Ustady näme diýipdir? Bu mollajan çykyp gitdi da sähilleýän jowan molla. Ustady näme diýipdir? Başga mollalara. Janyla dehret kılıň jynada geljek işte diýipdir. Mollala aňça taňta bolupdyr. Ey ustadym, aýrylan adam ýok. Ýok, jynada geljek, amada boluň diýipdir. Oňa çeri habar gelipdir, ýanky sähilleýän jowan molla aýryldy diýip. Ustadyna aýdypdyrlar, ýerden billiň. Ustady ýanky aýany okypdyr. Şon aýryljak bolup duran wagtynda adam aýrylmaka barjak ýerini görýär diýipdir. Ýanky mollajan barjak yer beheşt bolansaň cennetin hur gyzlaryny görüp durarlygyny men bildim diýipdir. Ýoksa hüjran haýatyna gyz ýok diýipdir. Şojan mollan aýryljagyny bildim diýipdir. Hükmen Allah Taala'nın kelamy dogry. O şu hükmen aýryljak wagty bolmalydyym. Şondan şeýle size amada bolun diýdim. O da aýrly janahyna teýýar bolun diýipdir. Oňa çeli habar gelipdir, sähilleýän molla aýrly diýipdir. Ine Kur'an-ı Kerim'dir. Aya şu lezzet almadı mı zindagisinden? Aya ebedi ruhu gönenjek gelmişim. Hudaý Taala izzetten, imandan, abraydan, dünya ahir saadetten, iyilgün dogan arnaşmady hiç saýtymyz aýyrma